Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hepdeniň jeminiň leýartyny. Gepleşikleri Pragadak studiodan men Ýogşan Anurwan alyp barýarym. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web saýtyna iň köp okalan habarlaryň başyny Berdim Hammedow COVID-19 salgylanyp owan bosgunlaryny kabul etmekden ýüze urtdiýen atlan çap edilen maglumat çekýär. Aşgabatda koronavirusdan ölýänleriň sany bir günne 70 adama ýetdi. Bir hepdeniň dowamynda Aşgabatda ikinji ýaşaýyş saý odally. Ahal nomerli avtologlar Aşgabatdan çykarylýar. Awada siýahatçylara yapylan mahaly prezident zoologyň häkimini eýeleýän wezipesinden boşatdy diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okalanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny Aşgabatda koronavirusdan ölýänleriň sany bir günne 70 adama ýetdi diýen atlan çap edilen gepleşik çekýär. Awada siýahatçylara yapylan mahaly prezident zoologyň häkimini eýeleýän wezipesinden boşatdy. COVID-19 ýogalýanlara tabyt ýetişmeýär. Mektep sapaklary bir ay ýyda süýşürilýär. Mari giň ýaran pagto gurlugy täze belentliklere çykýar. Bir hepdeniň dowamynda Aşgabatda ikinji ýaşaýyş saý odally diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde Azatlygyň türkmen görnüşleri 35-nji hepde atly foto sergisi köp görülipdir. Şeýle-de web saýtymyza girenler Bişkekli taksi sürüjüsi 3 ýaşly gyzy bilen taksiçilik etmeli bolýar diýen atlan çap edilen wideomy köp görüpdirler. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini Türkmenistanlylaryň pasport meselesi baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Türkmenistanyň siýasat, iqtisadi ýagdaýlar, işsizlik we barha agyrlaşýan ady köpçüligi, saglyk we bilim meseleleri, adam hukuklarynyň we azatlyklarynyň ýygyderli çäklendirilmegi bileleşip barha kän adamyň ýurtdan gitmegine alyp gelýär. İkinci tarapdan pandemiýa zararly ýatyrlan uçar gatnawlary daşary ýurtlara işlemäge, okumagy den raýatlaryň müňlerçeniň ýygyna watana dolanmagyna kynçylyk töredýär. Viza möhletleri, pasport möhletleri dolup daşary ýurtlarda bir kanun ýagdaýy düşýän adamlar hemkän. Emma muňa garamadan türkmen häkimiýetleri raýatlaryň pasport kynçylyklaryny ýerine, ýaşaýan ýerlerine we dünýä ölçeglerini laýyklykda çözmekden nämçindir saklanýar. Kynçylaryň käbiri resmi Aşgabatyň döredýän emeli pasport kynçylygynyň esser döwründäki çäklendirmeleri ýatladýanlygyny aýdýar. Biz bu ýagdaý barada esserin pasport gulçylygy diýilýäni öz başyndan geçiren ýazgy Hudaýberdi Halynyň pikirini soramazdan öň Sowet adamlaryna ulanylan pasport tuzagy barada gysgaça maglumat bermek isleýär. Geçen awgustda 50 ýyla golay mundan öň esserde ilatyň galan 3-den birine hem pasport almak mümkinçiligini öreden düzgün tasdiklandy we rus intellektuallarynyň käbiri muny ilatyň ýene bir bölegi üçin gulçylygyň ýatyrylmagy hökmüne häsiýetlendirýär. Aýdylmagyna görä 1861-nji ýylda gulçylyk ilkinji gezek ýatyrylandan soň öňkü gullara pasport diňe owa ýolbaşçylarynyň tasdiknamasy esasynda diňe hiç bir bergisi bolmasa berilipdir. Esser Ministrler Sowetiniň 1974-nji ýylda tasdiklan täze pasport düzgünnamasy esasynda owa ýaşaýjylar we maýyplar hem pasport almak mümkinçiligine eýe bolýar. Aýdylmagyna görä 1974-nji ýyldan öň owadan bir ýere gitjek bolan adam kolhoz başlygyndan ruhsatnama almaly eken we ol diňe 30 günlük berilipdir. Täze düzgün tasdiklanmadan öň esserde owa ýerlerinde 58 milliona golay adam ýaşapdyr. Bu ýurdun raýatlarynyň 37% bolýar. Pasportyň bolmalygy adamlaryň bilim almak mümkinçiliginiň öňüni bekläpdir. Sebäbi esserde ýokary mektep tölegli bolup kolhozlarda adamlar zähmet günleri bilen hasaplaşypdyr. Pasportsuz adamlar posta boýunça gelen zatlar hem alyp bilmändir. Mihmanhanalarda mihman bolup bilmändir. Sebäbi zähmet güni bilen hasaplaşmak mümkin bolmandyr. 1974-nji ýylda esser halkara başlylar bilen baglykda adam hukuklary meselelerine hem düzediş girilmäge mezur bolýar. Emma muňa garamazdan kolhozçylar pasport alanlaryndan soň hem kolhoz ýolbaşçylaryna garaşly bolup galýarlar.
Sebäbi olary diňe bir ýagdaýda kolhoz problemesi göýberýän ugarda ýazmaça guýanamy berenden soň işe kabul edipdirler. Şeýle de kolhozçylar şähere diňe uly şäherlerdäki propiska, ýalgy kwotasynyň çägini ýerleşip bilipdirler. Şol wagtda pasport meselesinde işçiler hem ala tutulupdyr. Aýdaly zawodda işleýän işçi Urhan maşgalasyny doglan bolsa, onuň pasport baradaky arzasyny ýerine gaýtarmak gaty aňsat bolupdyr. Pasport bermelik barada karar yerli komünistler tarapyndan kabul edilipdir we bir ol işçiniň esas şäherlerden sürgün edilmegine esas beripdir. Şeýle esaslarda Moskwadan we Leningraddan ýüzlerçe müň adamyň sürgün edilenini gaýdylýar. Hormatly dinleyijiler, inni bu söhbeti Hudaýberdi Halil bilen telefon arkaly dowam etdirýäris. Hudaýberdagy odaly şuňky Türkmenistanyňky pasport ýagdaýyna geçmezleriň eslerdäki pasport ýagdaýy barada. Şol döwür bilýän adam hökmünde gurrun berseňiz, öz tejribelerini paýlaşsaňyz. Dogrudan eslerde pasport bilen bagly gulçuluk näme hili bolup geçdi? Eslerdäki pasport bilen bagly gulçuluk 70-nji ýyllaryň başlaryna çenli dowam etdi. Ol gaty bir geň ýagdaýdy. Sebäbi bütün ýurduň deň ýarsyny owu hojulugynyň adamlar tutýadylar. Ýöne şol adamlarda pasport ýokdy. Diňe bir ýere gitmeli bolanyňda ýa zerurluk çyksa, kolhozyň başlygyndan hat almaly. Şol hat bilen sen başga bir ýere gidip ýa-da özüň kimligini görkezip bilýärdiň. Biz gowaçanyň içinde ýekeçigit çöpleýärdik. Ýagny pagtadan galan ütükler çöpleýärdik. Pagta ýok, körek ýygylýardy. Biz mektep okuwçylar bizi mejbur edýärdiler. Şol döwürde Gurwangada gatly bir adam şähere gatnaýardy, tigirli. Ýerer tigidýärdi, agşamam gaýdýardy. Adamlaryň şoňa gözü giderdi. Gowaçan içindäkilerin. Şonu bilermenlerden biri aýtdy. Gurwanyň pasporty bar. Şoň üçin bol şäherde işläp bilýär diýdi. Gurwangada şo döwürde pagta arasalaýjy zawodda işleýär eken. Şol ýerdäki işim şol gowaçan içindäki çaňgalakdan ýekeçigit çöplerinin yeňil däl, ol ziyanly işdi. Ýöne şol işim kolhozçylara ýetdirmeýärdi. Ine şeýle gulçuluk dowam etdi. Soňra ahirine SSR'ın 1936-njy ýyldaky kabul eden konstitusiýasyny çalyşmaly boldy. Şol konstitusiýa täzelenmezden öň ähli adamlara pasport bermeli diýilen buyruk boldy. Diňe şondan soň o adamlary pasport edip bildiler. Dogry, inni Hudaýberdagy Türkmenistanyň konstitusiýasy raýatlaryň ýurtdan islan ýerine gitmek hem gaýdyp gelmek hukuklaryny kepillendirýär. Şoň bilen bir wagtda da Türkmenistanyň inni bir näçe ýyl bäri uly pasport problemasy ýüze çykdy. Siziň pikiriňizçe Türkmenistanyň häzirki pasport kynçylyklary raýat adatlyklaryna garşy bilkasdan ulanylýan guralmy, yaragmy ýa-da käbiriniň aýdýaly bu iş bilmezligiň netijesi bolup durýarmy? Tejribesizligiň netijesi bolup durýarmy? Şu ýagdaýa ýazyş hökmüne baha berseňiz. Bir hakykatdan hem Türkmenistanyň ilatyny iň arzan bahaly gul hökmüne öz ýerine saklamak üçin ýürüdilýän ýürüýte siýasat, şol siýasata laýyklykda adamlar öz ýaşaýan ýerinden çykmaly däl, şo ýerde berilýän pulu, eger pul berilmese onu muty işlemäge mejbur bolmaly. Şol siýasaty ýürütmek üçin, ýagny pagta gerek döwlete, maldarçylyk gerek, et gerek, süýt gerek, şol göýek önümler gerek. Şol zatlary üçin etjek adamlar öz ýerinde, öz ýurdunda oturmaly. Şonu pasport sistemasyna kynçylyk girmek bilen mejburi ýagdaýda amala aşyrýarlar. Bir ýerde pasport meselesi bilen bagly daşary ýurtlara giden adamlar gödöňde tutulýar. Näme şu daşary ýurtlardaky adamlar pasportlaryny ulaldyp bilen oklar. Indi bu mesele nähili bir daşardaklaryň getirilmeligi barada alad edilýärmi ýa olar ýurtda saklamak barada alad edilýän bir ýerde bir düşünüp bolmaýan ýagdaýlar hem gödülýär. Bir ýerde esasy maksat şol giden adamlary ýygyna getirmek. Ýagny olar isleseler, islemeseler hem pasport meselesi bilen baglanışykly Türkmenistana dolanmaly bolarlar diýilen pikir var. Eger olar Türkmenistana dolanyp gelenden soň olara pasport bermeli däl, gaýdyp olar daşary ýurda gitmeli däl diýilen siýasaty gödöňünde tutýarlar. Hormatly dinleyijiler, bir ýazy Hudaýberdi Halilyň pikiri etem. Bu mesele boýunça sizde nähili pikir garaýşlary bar? Bize ýazyň, telefon edin. Hepdäniň jeminiň leýasyny
Azatlygyň türkmenistanylaryň pasport kynçylygy barada planlaşdyran gepleşigi Türkmen prezidentiniň 1-nji sentýabrda bilim güni münasibetli okuwçy ýaşlaryň öňünde umumy sapak bermeginiň ýa-da efire çykýar. Gurbanuly Berdimuhammedow öz umumy sapagyny ýaşlaryň alym bilime teşne bolmagyny ünne etdi hemde Misirde şah bolanyň öz ýylynda geda bol. Yarından ayrılan 7 yıl ağlar, yurdundan ayrılan ölünçe ağlar diyen yali nakılları yatlattı. Yerli sinçilerin üyeri prezidentin bu vurumlarından son ol doğrudanam adamların hususan okuwsuz, bilimsiz ve hünärsiz galan ýaşlaryň düşen agyr ýagdaýyndan daşary ýurtlarda sergezdan bolup ýören türkmen raýatlarynyň haly-halyndan habarsızmyka, oňa hiç sady aýtmaýarlarmyka diýip pikir edenligini aýtdy. Adynyň aýdylmazlyk şertine urlaşan türkmen rehmet migrantynyň sözlerine görä, soňky 20 ýylda türkmen mekteplerini okan ýaşlaryň bilim sowat derejesiniň düşünjesiniň pesligi olary hatda Türkiýe ýaly dili düşnükli ýurtda hem juda agyr ýagdaýlara salýar. Biz türkmen migrantlarynyň Türkiýe ýaly ýakyn dilli ýurtda görýän kynçylyklary we ol kynçylyklardan çykmak mümkinçilikleri barada oýan türkmen hereketiniň başlygy Röwşen Gylyjew bilen söhbetleşip boldyk. Röwşen Türkiýedäki türkmen migrantlarynyň köpüsiniň agyr işlerde 12-14 sagatlap käte hepdäniň 7 gününde tehel puly işleýänligi aýdylýar. Bu ýagdaýda hiç bir adam uzak sagat galyp bilmeýär. Egerde islew bolsa, şeýle ýagdaýda düşen türkmenistanlylaryň bu ýurtda 2-3 ýyl içinde yerli dili, kanunlary öwrenip, hünär almak we öz geljegini, öz saglygyny halas etmek mümkinçiligi barmy? Eger şeýle mümkinçilik bar bolsa, şu arada şu ýurtda ýaşaýan adam hökmünde hemen bir türkmenleriň aladasyny diýen adam hökmünde öz pikiriňizi aýtsaňyz, gurrun berseňiz. Boya sağ olun soraňyz üçin bar gatyly mümkinçilikler var aslında. Ýöne bizim halk Türkiýedäki işlemene gelen adamlaryň araşdyrmaçylaryň köpüsi bilenok we şu adamlara prosto ýönelik adamlara kän öwredilenok. Mysal üçin dil öwrenmek we dil barada sertifikat almak gerek ilk ýylyna. Türk dili bilen türkmen dili bir-birine meňzeşdip, bir hepde 10 gün içinde düşünüşüp gidip işle berýärler. Ýöne ol ýetenok. Mysal üçin bir resmi gurama girip ýa-da bir çasty firmadan bolsa, şotay dil bilýänligiň esas da dünýäniň her ýerinde bolşýar. Onu sertifikat bilen, dokument bilen görkezmeli birinciden. Soňra hünärleri boýunça ýerli guramalardan sertifikatlar alyp bolýar. Mysal üçin meriýeden, ýene nämeden, aýdaly mysal üçin ýaş oglanan bolsa, geldi bir firmada işe durdu. Elektrik işini etdiği firma öwrendi. Şu işläp gideni bilen on ýagdaýa golaşyp gidibermär. Şu hiç ýerde bolmasa şu Türkiýe meriýasynda ýene bolan raýonynyň meriýalarynda pulsuz söleýsiz kurslar berilýär. Şu kursdan alyp sertifikat alan ýagdaýynda uşu şu içinde ýene attestasiýa geçip bu sertifikatly adam bolup göterilip gidiberýär. Şuňa meňzeşlikler bar we Bağışla Röwşen sözüňi öwren. Indi şu siz mut kurslar var diýdiňiz, şu dil kursları barada gurrun edýärsiňiz, şeýlemi? Hawa dil kursu dil kurslara giren oglanlar ýa-da gyýylar gysga wagtda tapawdy elbetde az türkmen hem türk diliniň ýöne şu talep edilýän derejäni näçerek wagtda gazanyp bilýärler şu türk dilini, näçerek wagtda şu egzaminden ýa-da synagdan geçip bilýärler. Müşterilerin okuýuby ökterek ýaş olanlar 3 aýyň içinde aňry gitse 3 aýyň içinde dol ýeterli derejede nämetler. Besrekler 6 aýda ýöne gaty gitse 1 ýylyň içinde uniwersitet okar derejede kämil türk dilini öwrenip bolýarlar. Uşu sertifikatdan berilýär. Türkçe öwretim merkezi, Tömer diýilýär. Başka Türk kurslar var. Şoların hemmesinde de 3 ay, 6 ay, 1 ýylyň içinde kategoriýa bölünýär. Olanlaryň okuýugyna göre. Dogry. Indi mysal üçin aňyrdan gelenine belli bir hünär bolmadyk. Kim gelen işdi işleýän we diňe ýyza alan maşgallaryna pul bermegiň aladasyny edip, öz aladasyny edip bilmedik ýaş migrant işiniň daşyndan öz ýagdaýlaryny bolmanyny 6-7 ýyldan biraz gowlaşdyrmak üçin anyk näme edip biler. Şu dili öwrenenden soň dogrudan hem işiniň daşyndan bir has gowy hünär alyp bilermi ýa-da öz hünärini has kämilleşdirip bilermi? Şulurda öz ýagdaýyny gowlaşdyrmak isleýän adam ilkinji bilen nähili adamlar etmeli dili öwrenenden soň.
Dil öğrenenden soň lüboy bir misal üçin işe giren yerindeden dil öğrenenligini asistany görkezän ýagdaýynda onu uje gara işe goýanoklar da. Şondan hem iş öğrenip kämilleşip gitdi hem ýanky diýişim meriýalarda başga döwlet guramalarynda berilýän kurslar var. Käbirler şolaryň mut kurslar berilýär. O taýdan şol öwrenen işini sertifikat, diplomlar bilen tasdiklap uje onu spesialist hekimde tanadyp goýar. Çasy gurama bolsun, döwlet gurama bolsun spesialist hekimde has bu ýagdaýda işläp başlap bilen. Oňda şunda has çumur ozat etjek bolsa onda açık öğretimler var. Orçada oçna zawşny diýilýär, zawşny nämeler var. 2 ýyllyk, 3 ýyllyk işläp ýören ýerinde weçerine nämeler. Şolar bilen has kämil ýagdaýa getirip bilýärler we has kämil ýagdaýa getirdikçe iş ýagdaýy, aýlyk we strahowka beýlek ýagdaýlary göterilip gidiberýär her ýerde bolşýar. Döwletde şuňa mümkinçilikler bar da finansiýat da şunu bizimkiler bilen ol. Soň galy bersede mysal üçin işleri agyr da gara işte işlenseň ýerden 7-8-den akşam 9-da 11-e işleyen adamlar var ve onların hem gücü kalmaya hem diýişiniz ýaly her ay pul ýermeli Türkmenistana. Şoň üçin her köpügi gaty gymmat o da adamlar için bir öz okuwyny öz kämilleşdirme ýagdaýyny kämilleşdirmek üçin bir 5 manat harjamakdan gaçyp hem ýadat ýani näme diýip ýene şo gidiberýär da şo gara işte. Azrak pikirlenip azrak özüni alada etdiler. Has beter şolar öwredilse ana şonda bu zatlar näme diýip bolýar da aslında sizin konsulstwanyň borçnamalaryna girýär şu. Berdeki halky yani Türk halkı bilen Türkmen halkyny tanatmak, berdeki düzgünleri öwretmek, hakyny öwretmek şu zatlary girýär da gynansak da bizim ýanky diktator rejimiň konsullary hem öz işlerini dolu eden oklar. Oň ýerine başga zatlar edip berýärler da. Onsoň Amyrda bizim spesialistlerimiz var. Sadece Türkmenistan'da iş yok. Yöne bular Türkmenistan'da iş var vakti işlep gören doktorlarımız, injinerlerimiz hem şerik gelip hamana hiçbir işsiz yağlı, yani vazifesiz, kesipsiz, bilimsiz yağlı yine şu gara işlediler. Yani aslında olaram şol doktorlar öz diplomunu berde tasdikladıp, yani misal için Türk firmalarda işlep, Türkmen firmalarda işlep, misal için sıvarşik olsun, başka bir zat olsun, kategoriya, klas sertifikatlar alıyorlar da, baştan atestasyon geçip, şu sertifikatlarını berde geçip, Türk firmada işlem olsa, experience görkezip, CV edip, Govrak ramatını yazıp görkezen yağlarında berde korporatif işlere Türkmenistan'daki dereceden belki ondan hem büyük injiner hükmünde işe de mi girip biliyorlar böyle derdi. Yani onların hem gızıklanan adamam yok, malumat verenem yok, özlerinde de unutulma yok da. Şunu alışetleri biz işleyiz ilimiz gelenlerden, şu öğreden yağdayımızda adamlar unutuyor. Şu an Türkiye'de okap, Türkmenistan'da okap, Ukrayna'da başka yerlerde okap gelip berde diplomunu tasdikladıp işleyip yürüyenler vardı. Bir misal verip bilen size de. Bir medsestralarımız var bizim Ağrı'daki elçi medsestra okanlar. 10-15 yıl işlep son işsiz kalıp berik gelen şu diplomunu tasdikladan medsestra berde hep de 2-3 bin Türk lirası kazanıp bile. Olam ayda $1,000 bara var oluyor. Yani şu bir medsestra eğer öz diplomaya başka zadında şu tasdiklatma gara işleyen ya işte işlemde Ağrı gitti $500 alıp bile. 3 esse ucu tapu ötesi. Şular yağ zatları gynansak da öğredilemek ve halkın özden unutulanık. Şunun üstünde işlemeli. Inni onu Rövşan, sizin aýdyşyňyzdan Türkiýede şu Türkmen migrantlar üçin hünärli bolsun ýa-da hünärsiz bolsun, gatul lokan mümkinçilikler bar, ödem el ýeterli mümkinçilikler bar. Emma bir ýerde esasy mesele şu habardarlyk, şu ýagdaýlar bilen gazaklanmak, şu ýagdaýlary öwrenmek bolup durýar. Şu bilýän türkmenleriň bilmeýän türkmenleri ýetirmegi bolup durýar esasan. Indi Türkmen migrantlarynyň arasynda iş, hünär, oku, kanun durum ýagdaýlary bilen bağlılıkta habardarlık hizmetdaşlygyny has netijeli ýagdaýa getirmek üçin nämeler edip bolar? Häzir internet we sosial ulgamlar var. Bu meselede beýleki ýurtlardan gelen migrantlaryň tejribelerinden habaryňyz barmy? Sosial mediada habardarlygy ara gatnaşygy ýeňeltmäge hasken migranty öz içine alýan habar hizmetdaşlygyny, habardarlyk hizmetdaşlygyny ýa-da türk saýtlaryny bilgi hizmetdaşlygyny gurmagy näme päsgel berýär? Seredin berde gatı gowu mesele degendinizde şu bizim halkımız berdeki migrantlar belki ondan öňen Türkiýe'ye gelen mysal üçin orslar var, belki döwletler var. Şolar bilen köpçülerin bizim tanışlığımız var da. Bu hani Türkmende bir gep var, iýlik çağası, büyük çağası diýen ýalda. Şu orslar, Ukrainalar Facebook'ta ýene nirde sıraz gruplar açıp toparlarlar, öz arasında şu hyzmatlar ýanky diýilen zatlarymız barada hak
hukuk, konstitüsyon, hak ya başka hakları öz arasında paylaşıp kömekleşip gidiveriyorlar. Yani bizimkiler olsa az da kendi bilen adamlar ama olsa şu konsultasyonlu centerler deyip danışmanlık diyorlar da firmalar açıyorlar da şu bilmedik adamlara öz tecrübesini paylaşıp öğretmek yerine şoların bilgisizliğinin üstünden pul kazanmanın izinde bizimkiler inansak da. Düşünüyoruz. Hani bir gap vardır balık satmada balık tutmanı öğrettik. Bu biraz da halkın özünün oku medeniyet derecesine den bağlı deyip düşünüyor. İnansak da bizim nesillerimizi degradir ettiriyorlar. Neticede azrak okulu, ılımlı, bilimli, beylik halklarını gören Orslar ya da Ukraynalar, şu sayıda bağır olanlar, oradan imkan var da. Kazaklar, yani Telegram'da, Facebook'ta yine bir yerde sırayla toparlar, chatler açıp birine goldat gidiveriyorlar da. Yani bir yerde şu var, bir yerde şu var diye pastayan ılan bir. Bizimkiler olsa hiç kim ona saat yani. Dünya azrak şu zatları bilen kellesi işten danışmanlık deyip ya şirket deyip bir zat açıyorlar ve bilgisiz halkın üstünden şuna şu hizmete şu manada şunça pula edip verelim deyip işler yapıyorlar. Neticede cahillik azalan nokta köpeliyor. Cahillikten azrak kellesi çıkan adamlar cahil adamlardan pul işlemeyen geldiler. Bulan bağlılık baştan porsar diye şey alırsa Türkmen korrupsiyon diktatör rejimimizin adamları binansak da ondan kendi giden okşu. Roşan şu sonki yıllarda sonki 30 yılda islenlik gurrun etsen şu hükümetin üstüne atyalar ya da hükümetin başındaki duran adamların üstüne atyalar. İkinci taraftan siz meselenin dine şu hükümette hem değerligini şu tasarruf çıkan adamların hem umman dünyadan öğrenmek meselesinde iyi galyanlığını öz sözünüz bilen tasdiklap atıyorsunuz. Indi sizin fikrinizce şu yağdaydan çıkmak için şu bir gırdat gali yağdaydan, Yuhudiyan yağdaydan, batkalık gali yağdaydan çıkmak için näme etmeli? Siz masal için özüň näme edip bilersiň? Eger bir ay meşgullansaň şu meselede özüň näme edip bilerini öýüp pikir edýär. Şu an biz elimizden gelen aslında edemem oturuyoruz. Yani bizim yani bir elin nesi var, iki elin sesi var deyip berde bir gap var. Şu adamın sağını köpelip şuna bilen kızıklanyaların sağını köpelmese bir adam, iki adam, 3-5 adam öne çıkıp edenin bilen kendi tesiri olmuyor. Yani teorendeki 3-5 adama tesir edersin yani masu tesir edip bolanok. Şunun bilen kızıklanan adam yok. Hem kim dişinizi aldığına pula süreti. Yani edip böyle biz birinciden şu sistematik yadayda ele almalı da mesela. Yani gıynansak da bizim şu totalitar Sovyet dövründen hazırki şu korrupsiyon rejimden galan bir düşünce vardı. Hem mezat güçlü devlet düşüncesi var. Hem mezat devletten garaşıyorlar. Bir yeri aileye dursam sağ için 2,5-3,5 bin para peşkeş verip aileye duran adam özünü rezivayet etmek, kisesini nemetmek için işler. Da şu düşünceni biz dövmeli. Sen niye de olsan o bir primçimiz gerek. Sen giren yerine şu sokulup gidivermeli öğrenip bir zatlar. Lüboy bir zat. Şun gerek değil diye malumatın hem eltir gerek oluyor da. Yani şu sosyal sredada, sosyal medyada şu belki devletlerin etkiyenleri şu käbir devletler belki Sovyet dövrünün devletlerinde Sovyet devletlerinin käbir şunu dövdü. Dünyanın neresinde olsun özünü alıp çıkmak için lüboy zatı öğrenip yani adat yürütüp gidiver da bizimkiler şunu edip bilen oklar. Sebebi hemen birinciden şu ağzalık öğreten taraflar var. Hem halkın arasındaki ağzalıktan başkadan dinge pul meselesinden unutuluyor da. Yani dernekler zatlar kuranlar hem şu dinge pul meselesine seyrettiler. Bir sosyal sredada bir peydalı olsun yani adamma peydalı olsun diyen zaten seyrettiler. Ne şu fikri biz sistematik yadayda dövmelde. Bunu etdiyenler var. Biz özümüzden edikliler ve şu yerde bir size yani katı umitsiz olmazlığı için size bir misal verecek olan da yakında Yol Belet deyip bir platforma başladı. Yol Belet bizim teze şu Z kuşağı diye mi şu an 20-25 yaşındaki neslin, Türkmen neslinin dışarıda okuyan esas Türkmen neslin öz arasında belirlen bir platforma. Yol Belet'te lüboy bir temada, lüboy bir internet olsun, dünyavi meseleler olsun, ilmi meseleler olsun, sosyal meseleler olsun. Şotay'da misal için yaş olanlar gidip bir misal için Çekya'da ya başka bir yerde ya bir Xitay'da tapolog dünyanın hem yerinden psikoloji okan var, sosyoloji okan var, kompüter okan var, başka şol olanlar öz boş vaktinde ya bir roliklik çekip bir malumat koyarlar öz platformasında ya da Zoom belek platformaları kullanıp bireye mult sapak verirler. Mult, girdecisiz bireye sapak verirler ve bireye gol verirler. Neticede Amerika'nın içinde misal için 4-5 tane oğlan var birbirinden havar yok. Yani şu havarlı olsalar öz yaşayan şartlarını paylaştılar yağdırlar gol ya da bir yani işe girecek de bir işe girecek adam psikolojiyen okat bir yana kompüteri bilen. Onlar oturup ona mult kompüter sapağı verirler son has gol kurama işe girdi. Yine şungalı bir ulu bir platforma başladı. Gözümüz aydın diysek gollerde. Ben izarlat gelen bir 6 ay boğrak oldu oğlanlar şu an has köp koşuluşup gidiyorlar. Bireye dinge mult her kim öz gol bilen zatından mult sapak veriyor belirler.
Ana şu platforma şu täze başlady. Ýöne şoňa meňzeş platformaly köpeltsek, bu ýyldyrym ýaly alyp gider. Netijede bizim hemme ýaş neslimiz, orta nesil, ortadan bir ýokarky nesillerin hemmesine okamagyň soňu ýok da, öwrenmeň soňu ýok. Bir zatlar öwredip ýagdaýyny has gowlaşdyryp bolýar. Ine şunu etsek biz ýanky diýen başdaky düşünje ýapysynda, strukturasyny döwsek, onsoň alyp gideriz bizden de. Rowşan Galyzow gepleşmede gatnaşyp beren gurruňyz üçin, beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, sag. Adatlyk radiosu Instagramda. Türkmenistan maradaky iň soňky we täze maglumatlary indi Adatlyk radiosynyň Instagramdaky sahypasyndan hem ýydarlap bilersiňiz. Adatlyk radiosyny Instagram sosial ulgamynda gözlew bölümine Adatlyk radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Bize goşulyň. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Adatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.